Ahvallar bu ýerde belli kreasiýon pavilyonyny biziň ünsümiz çeken zat ine 2025-nji ýylda ýokary derejede geçecek Expo 2025 bilşime diýeli Ýaponiýa döwletini öz gapysyny giňden açar. Biziň Türkmenistan watanymyzam şu ýerde diňe bir gatnaşman şeýle ajaýyp görnüşli biziň milliligimizi özüne jemleýän pavilyonyň bolmagy, şol pavilyonyň içinde de biziň milliligimiz we täze mümkinçiliklerimiz bilen baglanşykly ähli zatlaryň ýerleşdirilmegi biziň begençimizi we buýsancymyza hassa goşulandy. Nesip bolsa şu syrlayan ähli telekeçiligiň önümlerini 17 ýyllyk münasibetli bu ýyl 2025-nji ýylda Ýaponiýada hem sergiler sen bizde umyt başal göllerde görüşýänçi.